Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanlyk ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onda döwlet turmuşyna değişli wajyp meseleler aral maslahatlaşyldy. Şeýle käbir resmi namalaryň taýýarlanyň tasdamalaryny araldy. Hormatly prezidentime de hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly ulgamy arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şonu Minister Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlis resmi namalaryň taýýarlanan tasdamalaryna seredip şeýlemi käbir hem beýleki mesele aral maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulgamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier hereke edýän gadyraşdyrjy hukuk namalaryny seljermek we kämilleşdirmek hemde olary döwrüň tarapyna laýyk getirmek boýunça amala aşyrylýan işler barada gatabat berdi. Ministrlikleri we puwdoklaryň dolanyş edaralaryny düzümleýin üýtgetmek boýunça geçirilen özgertmeleri nazara alyp, kiçik we orta telekeçiligi gollamak baradaky döwlet toparynyň täze düzümini tasdiklamak gözeňde tutulýar. Şeýleken vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna ýurdumyzyň mali we ykdysadyýat ministrliginiň ýanynaky puwdogary merkez toparyň düzümine üýtgetmeleri girizmek hakyndaky teklip edildi. Bu söýgüt döwlet emlegini hususlaşdyrmak işini kämilleşdirmäge gönükdirilenler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ykdysady gatnaşyklary urukdurýan gadyraşdyrjy hukuk namalaryny häzirki döwrüň ýagdaýyna laýyk getirmegiň ähmiýetini öňsüçekdi. Milli liderimiz bu işler geçirilenine hereke edýän kanunçyk namalarynyň düzgünleriniň gözeňde tutulmagynyň bir urdugyny belläp, onu umumy kabul edilen halkara kadrlaryna eýerilmeligini aýtdy. Döwlet başçylygynda vice-premier bu meseleleri içkin öwrenmegi, ony ordaş düzümler bilen ýeni däwre ýoly maslahatlaşyp, işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözetçi edýän düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy Türkmengazy döwlet konserni tarapyndan daşy ýurt maýy goýunlarynyň asabyna gazy tasdamalaryny durumça geçirmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada gatabat berdi. Dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we öz boşlugyna jogapkärlik araýan ýurt hökümine karar edilen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýän daşy ýurtlaryň iri kompaniýalary bilen ýurdumyzda ähmiýetli tasdamalary amala aşyrmak boýunça gepleşikler geçirilýär. Ýurdumyzda neft gaz ýataklaryny özleşdirmek we gaz geçirjileriň gurulşygyny çalklandyrmak, tebii gazy gaýtan işlemek boýunça daşy ýurt kompaniýalary bilen geçirilýän gepleşikler özüniň oňy netijesini berýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň maddi enzamynyň binýadyny döwre baplaşdyrmak hemde öňümçük düzümlerini täsir tehnologiýalar we dünýäniň özüň tejribesini ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Şunda halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn orun degişi bolmalylar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen toplumda durumça geçirilmegi gözeňde tutulýan tasdamalara gatnaşmaga gyzyklanma bildirýän daşary ýurtlaryň belli kompaniýalary bilen gepleşikleriň geçirilmeligini, olaryň netijeleri boýunça ýödary bähfitli gatnaşyklaryň ýoly goýulmalygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz şunuň bilen baglykda neft gaz senaty boýunça oňyn tejribesi bolan daşary ýurt kompaniýalary bilen bu ugry boýunça işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Ýerliýew ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdoklarynyň taýdaşlyk ösüşini üpsün etmek maksady bilen gözetçi edýän düzümlerini, ýer serişlerini netijeli peýdalanmak boýunça ýaýdanlandyrylan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň garamagyna ministrlikleri we puwdoklaryň duranyş idaralaryna, ýurdumyzyň häkimliklerine hem de olaryň garamagynaky idara kärhanlary gurulşyk we örümçük maksatly ýer böлекlerini peýdalanmaga bermek boýunça buýrugyň tasdamasy edilendi. Bölünip berilen yerler häzirki zaman örümçük diskalaryny, ýaşaýyş jaýlaryny gurmak, gurulşyk üçin çyýmar serişlerini gazyp almak hemde owak ekinlerini we miweli baglary ösürip ýetişdirmek üçin peýdalanlar. Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlariň toparlary tarapyndan hödürlenilen teklipler ýer meseleleri boýunça döwlet toparyna seljerildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, o ýetnaga toplamly ösürmek maksatnamasyny durumça geçirmek hemde bu ulgamda puwdogyň netijeleriniň ýokallanmagyna, dürli görnüşli owak öýünleriniň öýünçük möçürleriniň artmagyna, adyk bolşanyň üpsün edilmegine we ýurdumyzyň eksport kuwatlyklarynyň puwtalanmagyna gönükdirilen özgertmeleri amala aşyrmak babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi.
Döwlet başlarymyz ministrliklere, puğdoklyň doranuş idaralaryna, häkimliklere, idaralary we kärhanlara ýer böleklerini hemişelik we wagtlaýyn peýdalanmagy bermek hakyna buýruga gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-primeri berdi. Hemde resmi namadan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek babatda anyk tawşyklar berdi. Sanyl Gomarkaly'e geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisinde soňra hormat prezidentimiz Obagyjylyk we daşky şow gormak ministri Altyýewi güni aragatnaşyga çağırdy. Ministri häzirki döwürde ýol başga diýen düzümlerini alınıp balyan işleriň ýagdaýy, Tomut patlarynyň dowam edýän günlerini, howanyň aşa gyzmagyna garaşylýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, günüň aşa gyzmagynyň we ysy günlerde günüň aşagyna gezmegiň adamlaryň saglygyna ýaramaz täsiriniň bardygyny öňe çekip, howanyň ýagdaýy barada maglumaty metbuatda, teleradio ýaýlymlarda ýygyderli bermeligini aýtdy. Döwlet başlarymyz beýgurdaky işleri talap laýyk ýola goýmak babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdurew gözüçi diýen onlaryň işleri barada hatabat berdi. Häzirki wagtda hormat prezidentimiz tarapyndan tasdiqlanan gurulşykda milli çykdyjy ölçew bünýadyny işläp taýýarlamak we nark emele getirmek ulgamly kämilleşdirmek boýunça 2019-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny ýerine getirmegiň meýilnamasyna laýyklykda gurulşyk we binagarlyk ministrligi derur hadyraşdyrjy hukuk namalaryny we beýleki resmi namalary işläp taýýarlamak, olary degişli idara kärhanlary bilen alalaşmak we bellenlen tertipde tasdiqlamak boýunça işleri alyp barýar. Gurulşykda nark emele getirmek ulgamly kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen halkara bäsişige eglan edildi hemde ýeňiç kesgitlenildi. Döwlet başlarymyzyň garamagyna Türkmen Kimya döwlet konserniniň ammiak selitri dökünni tatyralmagy barada kararyň taslamasy götürildi. 2021-nji ýylda ýurdumyzda gowçanyň bol hasylyny ýetişdirmek maksady bilen o senagy toplamyny derur mineral dökünler bilen üpçünetmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, gurulşykda milli nark emele getirmek ulgamly kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işleriň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz beý ulgamdaky işleriň ýagdaýyny seljermegi dowam etmegi tapşyryp, bu gurda uly tejribesi bolan daşy ýurtly kampaniýalar çekmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň obagyjylyk önümlerini öndürjüleri derur himiýa önümleri bilen dol üpçünetmegiň möhümdigini aýdyp, dökünleri satyralmak baradaky teklifi makullady. Şunun bilen baglykda degişli karary gol çekip, hormat prezidentimiz resmi namany Sanyl Gomarkaly vice-primeri berdi we resmi namanyň ýerine getirişine gödegçiligi üpçünetmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýewgezow gödegçiligi diýen düzümlerini ýerine getirilýän işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek, işleriň depkinlerini ýygyderli artdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän giň-göçerli çäreler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan üýtdirmegiň maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleri ýerine getirmegiň çäklerini uly ulgamynyň maddi enjamlaryň bünýadyny döwrüp aplaşdyrylýar we düzümleýin desgalaryň gurulşygy dowam edýär. Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentliginiň paýly gatnaşmagyna döredilen Balkan Gämi gurulşyk we awatlaýyş zawodyny alınıp barýan işleriň depkinleri barha ýokalanýar. Onda ýurdumyzyň we daşary döwletleriň onlarça gämleri awatlandy. Zawodyň işgärleriniň tejribesi we hünär derejesi ýygyderli ýokalandyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, Türkmen maçynyň halkara deňiz mendiliniň dol kuwatyna çykarmagynyň Merkezi Aziýa we Gadar tepçin ýüren uly ähmetiniň bardygyny belledi. Munyň özi iklimara ýük gatnaklarynyň logistik ulgamyny döretmekde aýratyn ähmetlidir. Döwlet başlarymyz Balkan Gämi gurulşyk we awatlaýyş zawodynyň işine dünýäniň öýden tejribesini işen ulanmak, ýük we ýolçy gatnawlaryny işenleşdirmek we daşky şow goramak babatda durmuşa geçirilýän çäreleri kämilleşdirmek babatyna vice-primeri anyk tawşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Galyjew gödegçiligi diýen düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini mundan meýlekde artdyrmak boýunça işlenip taýýarlanan maksatnamanyň ýerine getirilişi we Türkmenistany öndürilen haritlaryň daşy ýurt bazarlaryna eýleýän orny ýygyderli giňeltmek ornuna ýaýlandyrylan işler barada hatabat berdi. Vice-premier hormat prezidentimiň degişli karary esasynda tasdiqlanan Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary sowda strategiýasyna kesgitlenen wezipeleri amala aşyrmak maksady bilen ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini we bu gurda ýöňde durýan çäreleri ara alyp maslahatlaşmak üçin sowda senaty darasynda eksport edilýän maslahatyny geçirmek baradaky teklifi döwlet başlarymyzyň garamagyna ödürledi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda öndürilen haritlaryň beýäsejigi ukyplylygyny pugtulandyrmak, eksport amallarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek we eksport edijilere döwlet tarapyndan berilen gollawy pugtulandyrmak meseleläriniň ähmiýetlidigini bellädi. Döwlet başlarymyz beýogro degişi işleriň kämilleşdirilmegi, oňa dünýäniň bütün tejribesiň we alman häzirki zaman gazanlarynyň ornaşdyrylmagy, ýurdumyzda öndürilen eksport ugrly haritlaryň dünýä bazarlaryna eýilýän ornunyň pugtulanmagyny üpsün eder diýip bellädi we hödürünün teklibi maqullap, maslahatyň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek babatda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow güdüçi edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy mukaddis garaşdyrylmadan şany 30 ýyllyk münasibetli bayramçyk dawarlaryna we şäherlerine taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Teatrlaryň, muzeýleriň, kitaphanalaryň hemde medeniýet ulgamynyň beýleki darlarynyň işini kämilleşdirmek, olaryň işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Hormat prezidentimiň durmuşa geçirýän içeri we daşar teatratynyň ähmiýetini düşündirmek hemde ilaty sagdyn durmuş ýölgesine çekmek, ýaşlary ahlak taýdan terbiýelemek boýunça işler alınıp barýar. Hormat prezidentimiň hatabat dinläp, döwrüň taraplaryny laýyklykda we dünýäde bu ulgamda galanlanlary nazar almak bilen medeniýet ulgamyny hemde köpçüliklerin habar berişlerini mundan meýlekde ösdürmegiň ähmiýetini bellädi we vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýöňde boljak bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görmek meselelerini öňe çekip, olary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp döwlet başlarymynyň garamagyna Türkmenistanda ýokunç terketeleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýany tasdiklamak hakynda kararyň taslamasyny ödürledi. Bir resmi nama Sağlyk Goraş we Derman Senaty Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň beýleki ministrlikleri we pugdoklyň duranyş idaralaryndan birlikde Türkmenistanda ýokunç terketeleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek, adam ömrüniň dowamlylygyny artdyrmak hemde tagdyn durmuş ýölgelerini wagt etmek maksady bilen taýýarlandy. Milli strategiýanyň ýetasy maksady we wezipeleri ýokunç terketeleriň öňüni almagyň we olaryň garşysyna görüşmekden, ýyla tarapynda tagdyn durmuş ýölgelerini bir karar etmekden, raýatlaryň saglyk baradaky habardarlygyny ýokanlandyrmakdan, niýataglary ýokary hilli derman hemde beýleki lukmançyk ferişteler bilen üpsün etmekden ibaretdir. Raýatlara ýokunç terketeleriň öňüni almak üçin deň mümkinçilikler we şertler dörediler. Tagdyn durmuş ýölgelerine erýänleriň sany artar. Viyanlı enlikler sebäpli döreýän ýokunç terketeleriň azalmagyny getirer. Şeýlek hem amaly lukmançylyga, netijeli öňüni alyş, anyklaýyş, bezeriş we dikeldiş şäherleriň ornaşdyrylmagy netijesinde adam ömrüniň dowamlylygy ýokalanar. Hormat prezidentime hatabat dinläp, milli saglyk goraşlygymynyň ýygyderli kämilleşdirilmeginiň geçirilýän durmuş ugurly syýasatyň ileri tutulýan urudygyny hemde şeýle bolmagyna galýanyny, onuň esasy maksadynyň bolsa insan saglygyny üpsün etmekden abaratdygyny bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz degişli karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde ýokunç terketeleriň öňüni almak boýunça işleri netijeli ýola goýmak boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Mehmedow ýurdumyzyň Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmek boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Şundan baglyqda Ýewropa döwletleri şol sanyna Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlar bilen ýüzary beýakfitli we deň hukukly hyzmatdaşlygy ösdürmegiň Türkmenistanyň daşary ýazatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýany bellenildi. Ýewropa Birleşigi bilen ýygyderli esasy hyzmatdaşlyk geňeltmek maksady bilen duşuklar we geňeşmeler hyzmatdaşlygyna Türkmenistan Ýewropa Birleşigi birlikdäki we parlamentary komitetleriniň ugrary boýunça duşuklar geçirilýär. Häzirki wagtda hyzmatdaşlyk işleňleşdirmek hemde gazanyň laýyklary durmuşa geçirmek babatda ileri tutulýan ugurlar boýunça teklipler taýýarlandy. Ähli we sewit derejesinde paragaçylyk hemde howpsuzlygy pugturandyrmak ulgamynaky gatnaşyklar aýratyn ähmiýet eder. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň wekiliýeti şu ýylyň 1-nji iýulynda Daşkent şäherine geçirilen Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky ýokary derejeli syýasy we howpsuzlyk boýunça nowatdaky duşuga gatnaşdy. Mundan başga goňşy Owganistanyna durnukluk azanmak ulgamyny Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk geňeltmek möhüm gadaplanýar. Munyň özi sewit howpsuzlygyny pugturandyrmagyň möhüm meseleleriň biridir. Şonuň bilen birlikde energetik boýunça hyzmatdaşlygyň täze urlaryny ösdürmek maksady gadaplanýar. Şunda şu ýylyň 18-nji iýulynda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda geçirilen maslahatlaşmalaryň jemleri boýunça beýan edilen teklipleri bellemek gerek.
Gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleri hemde ýaşlyk iqtisadiýet ýörelgelerini durumçy geçirmek ulamyny ýödary gatnaşyklary ösdürmek üçin şu ýylyň oktyabr-noýabr aýlaryna Türkmenistanyň energetika boýunça Ýewropa Komissiýasynyň idarasynyň we energiýanyň dikedilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň arasynda üç taraply gepleşikler geçirmek teklip edilýär. Biz ulerotli we vodorod energetik ulgamlaryny tezlep açmak maksady bilen Ýewropanyň ýaşyl ýörelgesi hemde Ýewropa Birleşiginiň vodorod we metan strategiýaları boýunça alman maslahaty gurmak teklip edilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiň şu ýylyň 25-nji maýyna geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň gazyp alýan senat boýunça ýokary derejeli tegelik stoluň başynda ýöňe başlangyçlaryna aýaklykda alınıp bolýan işlere uly tergi berer. Kommunikasiýa we sany tehnologiýalar ulgamyny Ýewropa ýurtlary bilen gatnaşyklar möhüm ähmiýet eder. Häzirki wagtda Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanylyk iqtisady ösdürmegiň konsepsiýasyna beýan edilen wezipeleri durumça geçirmek üçin Ýewropa Birleşiginiň taslamalarynyň çäklaryny birlikdäki degişli çäreler geçirilýär. Ýewropa döwletleriniň bu ýurda gazanan tejribesini ulgamlaryň öwrenmek we özleşdirmek maksady bilen Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasy bilen birlikde ýurdumyzda Ýewropanyň maglumat we sany tehnologiýalar merkezini açmak mümkinçiliklerini teretmek teklip edilýär. Iqtisad hyzmatdaşlyklary daýylaryna bolsa Ýewropa Birleşiginiň söwda maýy uýmulgamyny ýurdumyzyň ýetadi hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanyny bellemek gerek. Şunun bilen baglanykda Türkmenistan Ýewropa Birleşigi işgüler geňişini döretmek maksadyla gataplanýar. Ýewropa Birleşiginiň mümkinçilikleriniň peýdalanyp, bütün dünýä söwda guramasyna girmek meseleleri bilen bagly okuw maslahatlarynyň ulgamly döretmek teklip edilýär. Ulug we aratnaşyk ulgamlary hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň hataryna kesgitlenildi. Şundan uguralyp, ulug boýunça Ýewropa Komissiýasynyň idarasy bilen asynjykly iş ýoly goýmak teklip edilýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda iki taraplyň resmi namalaryň taýýarlanmagy maksadyla gataplanýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Bir tarap Türkmenistanyň köp taraply we iki taraplyny satsa, Ýewropa Birleşigi hemde oňa agda ýurtlar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Dörli ýolgunlarda durumça geçirilen we häzirki wagtda amala aşyrylýan birlikdäki taslamalar hemde maksatnamalar Ýewropa Birleşigi bilen ýödary beýiklik hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesidir. Häzirki wagtda Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk köp ugurlary, şol sany syýasy, durumçy ykdysady we hukuk ugurlaryny, energetika, ulug, bilim we alam, ekologiýa hemde daşgurşy goramak, owagyjylygy, hyzgyslyk ýaly ugurlary öz içine alýar. Paragatçylyk we howpçylyk puturandyrmak, häzirki döwrüň wekimlerini hemde howplaryna garşy göreşmek işine tagallalary birleşdirmek, Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň möhüm ugury bolup durýar. Ýurdumyzda Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa çäklaryna da Ýewropalyk hyzmatdaşlar bilen işden gatnaşyk edýär. Hormatly prezidentime de hödürlüğünün teklipleri umuman maqullap, vice-premieri Daşary işler ministrine ägir tul kuwaty nazar almak bilen Ýewropa Birleşigi bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek bagatda anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime meclise gatnaşyklary ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agdalary Bizden Minister Kabinetiniň meclisine mençeme soraglar teretdik. Umman pudoklary ösdürmäge görüntüler hem bir näçe resmi namary kabul etdik. Ýöne meclisi tamamlan makak men ýende bir gerek möhüm mesele barada durup geçmek isleýär. Hem ýanyna o hozurlyk hem daşgurşy gormak ministriň beriň hasabatyndan görnüşi ýa-da ýakyn bolurdy hem howanyň çenden aşy kılmagyny garaşdyrýar. Şoňra ministr kabinetiniň agdalary, pudoklaryň hem edara kärhararyň ýolbaşçylar hemme raýatlar günüň görän hem gylýan wagtda onuň hem şöklüsinden goranmak üçin beru çäreleri görmeliligini beru hem rukmanyň hem tekliplerini almaly. Aýdary saýawanlar, kellewap ýa-da güne garşy ýürütme, äneklери dakynmaly. Kiçi ýaşly çağlaryň günüň aşagyna bolýan wagtyny hem çäklenler olaryň hem günlük daşlarynda ýa-da açyk gowada gelmegde berk gödökçülük etmeli. Ýanyň hem howpsuzlyk kadrlaryň dogry we hem berja edilmegine hem gödökçülük güýçlendirmeli. Hem şonuň bilen bagda ähli ýerde hem elektrik enjamlaryň aýagy peýdalanmaly. Zira bolmasa onu olar ulanmadan däl. Ne hormatly adamlar eýerde şu kadrlary dogry we berk
berjayetsek onu biz hem günün aşa hem gılmandan goranıp biler. Hormat Mr. Kamyadın ağdağları biz şunun bilen Mr. Kamyadın san ulumar arkaly meclisini geçirip gutarýar. Men seň ähliňe berip jan sağlagy, maşgala we danşylygy hem bir karar watanmyň gülläp esme orunda alyp barýanyslygyny hem ulusçylykdary arzu eder. Sağ ol. Soňra hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna Balkan welaýatyny boljak iş tapary, bu ýerde guraljak 23 bölli halkara çäýerlerine taýýarlyk, ýurdumyzyň uly üstünçyr geçiligleriniň işini kämilleşdirmek meselleri aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň, ministrler kabinetiniň başlygynyň bir näçe ornatyrlarynyň, käbir ministrliklerin we puduklyn düzümleriň ýol başlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna Balkan welaýatyna boljak iş tapary, bu ýerde guraljak 23 türli halkara çäýerlerine taýýarlyk, ýurdumyzyň uly ugsaşy geçirgileriniň işini kämilleşdirmek meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başlarymyzy iş maslahatyna degişi ýol başlarynyň öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama we bu gurda alınıp balyan işler baradaky hatabatlaryny diňledi. Hatabatlarda bellenşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmek maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri amala aşyrmak ugruna degişli düzümleriň taýyşly işleriniň üpsünedilýäni aýdyldy. Şonlukda milli ykdysadyýetimiziň dürli puduklarynyň tenaga taýdan okunly ösüşi, halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek ugruna derur tagallarda edilýär. Aýratynda geografik taýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkara ähmiýetli uly üstünçyr geçirgi höküminiň derejesini pugturandyrmak, ulaklaryň ähli görnüşleriniň işini döwrüň tarapyna laýyk ýagdaýda guramak we milli ykdysadyýetimiziň puduklaryny taýyşly ösüşe gönükdirilen giýinmeçli özgertmeleri amala aşyrmak meselelerini mühim ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda hormat prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan özgertmeler syýasatyny, halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmek, Balkan welaýatyna boljak halkara çäýerleriniň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek hemde welaýatyň sebit ähmiýetli uly üstünçyr geçirgi höküminiň orny pugturandyrmak meseleleri barada edildi. Hormat prezidentime de hatabatlar diňläp, geljek hepdeniň başynda Balkan welaýatyna boljak iş taparyna, tebitiň uly logistik ulgamyna degişli düzümlerde alınıp balyan işler, bu ýerde awgust aýyna geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara çäýerlerine, duşuklary we forumlara görülýän taýýarlyk işleriniň netijeleri bilen tanışjakdygyny bellädi. Meýilleşdirilen halkara çäýerler hereketleriň öňe ilerledilmegi, birlikde kabul edilýän çözgütleriň durumça geçirilmegi, halkara birleşiginiň erkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürütülişdirilen idaralarynyň mümkinçilikleriniň dol derejede durumça geçirilmegi babatda aýratyn ähmiýetlidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Munyň özi teatr gatnaşyklarynyň taryhyna köpügürli hyzmatdaşlygyna täze tapgyry emel getirer. Olu durnuklu ösüş, ödari gatnaşyklaryň netijeli guralyny döretmek, Merkezi Aziýanyň syýasy, sowda-ykdysady, medeni ynsanperwer ugurlarda giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklar üçin öňe çekiji sebit ýökümini, dünýä gatnaşyklaryna goşulmagynyň durmuşy okyply guralyny kemale getirmek wezipeleriniň çözgüdüne gönükdirilendir diýip döwlet başlamy bellädi we meýilleşdirilen çäýerleriň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegine hemme taraplaryň taýýarlyk görmek taşyrdy. Türkmenistan hoşniyetli goňşulyk, paragaçyk söýjülük esaslaryna dayanýan sebitary gatnaşyklarynyň netijeli häsiýete eý bolmagyny esasy ugredinýär. Bu bolsa Merkezi Aziýa sebitine işin hyzmatdaşlygyny ösürmegine giň ýol açýar. Hormat prezidentime de häzirki döwürde ýurdumyzyň dünýäniň senaga taýdan ösen döwletleriniň gataryna öz ornuny berkidýänligini, şonlukda döwleti ösürmegiň strategiýasyna bir näçe ugurlaryň, şol sanyna uly logistik ulgamny döwrüň tarapyna laýyk derejede ösürmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini, täzil tehnologiýalary, sanyl ulgamy ornaşdyrmak wezipeleriniň mühim ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşýaly Balkan welaýatynyň öýrençik düzümlerine meýilleşdirilen işleriň belirlenen möhletlerde ýerine ýetirmek bilen baglanyşyk meseleleriň bir gözükçülükde saklanmalygyny aýtdy. Şoň bilen baglykda ähli ulgamlara sanyl tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna mühim ähmiýet berilmelidir. Şol bir wagtyň özünde ýyla tarapynda aýratynda tagaldyş din jarş merkezlerine, şypahanlarda degişli düzümleriň işlerini kämilleşdirmek meseleleri gaýry oýulmasy wezipeleriň hataryna kesgitlendi. Türkmenistanyň muhaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygyna taýýarlyk görülýän günlerde bu ýurda alınıp balyan işler döwrüň tarapyna laýyk gelmelidir.
Olar halkymyzyň ruhunyň belinde götürmegini şertlendirmeliler diýip döwlet başçysy beledi we degişi ol başlara bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Şanly tenem nasibetli açylmagy gödüňe tutulýan binalaryň we desgalaryň öz wagtyna ulanmagy berilmegi, olarda ýokary hil derejesinde güpçün edilmegi möhüm talap bolup durýar. Hormat prezidentimiz garaşsyz baky bir tarap watanmazda adamyň ömrüni we saglygyny goramak, ähli ilatyň asudy we bagtyar durmuşda ýaşamagyny üpsün etmek meselelerini döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birdigini nazara alyp, ýurdumyzda adamlaryň mundan meýlekde abadan we bagtyar durmuşda ýaşamagy uguryny ähli zerur tagallalaryň ediljekdigini aýtdy. Döwlet başçylary ýurdumyzyň durmuş ykdysaty taýdan özüşi, halkymyzyň bagtyar we abadan durmuşy bilen baglanşykly möhüm wezipeleri öz içine alan iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň bähfitine, alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Görünüşýäli garaşsyz baky bir tarap watanymyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna, halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň abadançylygy bilen baglanşykly meseleleriň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökümine akrar edilenliginiň, arkada prezidentimiziň döwlet adam çynlerden şygary baş ýörelge edinýän başlangyçlarynyň rawaşyklary we senýanynyň aýdyň beýany bolup durýar. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Ýurdumyzyň owukçylyk önümlerini önürjüleri mineral dökümler bilen üpsün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen Himiýa döwlet konserni 140.000 tonna ammiak salitra dökümini satyn almak bardy. Özbegistan Respublikasynyň Uzkimo Impox jogapkärçiligi şäkli jemgyýeti bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak we olara garşy görüşmek, milli we umumy adamzat gymmatlyklar esasyny raýatlaryň sagdylygyny gazanmak, sagdyn durmuş ýolgalaryny wagt nesihat etmek we adamlaryň ömrüniň dowamlygyny uzaltmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýa hemde şu strategiýany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnama tasdiklandy. Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýany amala aşyrmak boýunça puwdogary utgoşdurjy topar dördüli we onuň düzümi tasdiklandy. Degişlikleri we puwdoklyň dolanyş edarlaryny, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini milli strategiýanyň amala aşyrmagyny üpsün etmek tapşyryldy. Türkmenistan prezidenti buyrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda yer hakyny Türkmenistanyň bitiw kanunyny we Türkmenistanyň yer gatnaşyklaryny kadylaşdyrmagyň meseleleri hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň 2016-njy ýylyň 18-nji martyna çykaran 14662-nji kararyna laýyklykda degişli ýuridik şahslaryň yer bölüklerinden peýdalanmak hukugy, olaryň peýdalanýan yer bölüklerini peýdalanmagy bermek üçin agdalan şahslaryň ulalaşygy esasyny besedildi. Hemde degişli yer bölüklerini döwlet idara kärhanalarına peýdalanmagy bermek bellenli. Owukçylyk we daşky urşa gorumak ministrligine, welaýatlar hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen bilelikde degişli yer bölüklerinden peýdalanmak hukugyny besetmek hemde yer bölüklerini peýdalanmagy bermek boýunça namylary bellilen tertipde resmileşdirmek tapşyryldy. Indi orsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutlaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň arhidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, doglan günüňiz bilen tüýsürekden utlaýan. Size berk jan saglyk, bagyt hemde öňde goýulan maksatlaryň üstünlikli amala aşmagyny arzu edýän. Türkmenistanyň we Gruziýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň depkili we netijeli ösýänligini kanagatlanma bilen bellemek isleýän. Gruziya Türkmenistan bilen özara ýakyn gatnaşyklara uly baha berýär. Hemde ony diňe bir ygtybarly hyzmatdaş däl eýsem öz dosty hataplaýar. Portotdan peýdalanyp, ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar ösdürmäge we puwtulandyrmagy goşýan şahsy goşundygymyz üçin size tüýsürekden hoşalyk bildirýän. Umumy taglalar netijesinde hyzmatdaşlygymyzyň özara gyzykdyrma bildirilýän dürli ugurlarda mundan beýlegim jetleşekdigine inanýan. Ýene-de bir gezek size berk jan saglyk, udok ömür we jogapkärlik işiňizde üstünlikler arzu edýän. Hormatlamak bilen Salom Zarbushvili, Gruziýanyň prezidenti.
Hormat Prezidentimiň parasatly başlanlygyndan beri karar döwletimiň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulamlaryny amala aşyrýan tutumly özgörtmeler dördülýän giň mümkinçilikler telekeçilik işinde uly zähmet kalkynyşyny nörediýär. Ýurdumyzyň hususiýetçileri dürli makfatly senat önümler bilen bir hatarda adyk bolçulugyny dördülmeginde de özleriniň sallamly goşunatlaryny goşýarlar. Adyk önümleriniň bolçulugynyň dördülmegine Lewap welaýatynyň telekeçilerim ul işçilik görkezip her bir aýy ynamly zähmet ýeňişlerini isleýärler. Türkmenamat şäherindäki şoklat önümleri hususi karhanasynyň iş hünärmenleri et we et önümleriniň durly görnüşlerini ilaty bökdönçli ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistan parahaçynyň onaşman watan ýylyna ulanma berilen bu hususi önümçilikde her günni maletiniň 1 tonadan gowrak gaýtadan işlenilip et we şoklat önümleriniň 25 golay görnüş taýýarlanýar. Olardan ýarym kakadylan görnüşde köýtünäg, şüli, hadar, awçy ýaly şoklat önümlerini, gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altyn açar, altyn kenar şoklat önümlerini, gaýnadylyp kakadylan eňew, altyn şapak, günnogor ýaly şoklat önümlerini we beýlekler görkezmek bolar. Şeýle bu ýerde taýýarlanýan şasenim, altyn çeşme, günşo, nygmat ýaly şoklat önümleriniň bilmeçeleriň durly görnüşleri alyjylaryň isleýle harydyna urilýär. Önümçiligiň bökdünçli ýoly goýulmagyny hususi karhanyň mallarçylyk gojalygyna ididilýän ýeri şahly mallardan alynýan maleti esasy çiň mal bolup hyzmat edýär. İşler barha ilerleýän döwrüp önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enjamlary oturdulyp, öndürilen önümleriň hil derejesine aýratyn ul ünserliýär. Taýýar adyk haritleri ýergiderli hil barlyk hanadan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talabalaýyk enjamlaşdyrylan barlyk hanada dördülen şertlerim dol mümkinçilik berýär. Hususi karhanyň agdyr işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdirilmegine döwlet tarapyndan berilýän ul ünsü üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Obodenepe geňeşliginiň çäýine ýerleşýän aýs harit nişanly gazanyrlan içkiler öndürýän karhananyň iş tepkini barha ýokurlanýar. 1 hektar meydanda ýerleşýän dünýäniň ösen adyk senatynyň iň kämil texnologik enjamlary oturdulan bu karhanada adekwaty ilatyň köpetsegi bildirýän gazanyrlan içkileriniň iň çeme görnüşi öndürilýär. Karhanada ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýan bu içkilerin yarım litrlik plastik gaplara gaplanan 4 görnüşi öndürilýär. Bu ýerdäki önümleriň esasy aýratynygy olaň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanýanydyr. Karhanada herkowatda suw gaýtadan işleýän önümçilik barlykhanasy hemde çiğmal we taýýar bölümler hereket edýär. İçkiler ýürüýte enjamlaşdyrylan barlykhanada hil gözegçiliginiň geçirilýär. Hil barlagy ýerine ýetirilen her 30 minutyň dowamyny suwuň vodorod görkezjisi, chloridleriň umumy muktary, taýýar önümiň gury agram paýy, tygşytlygy, kömürturşy gaz agramlary, ýyfy, renki, tagamy hil we muktar taýdan ýerigdäli gözden geçirilýär. Munyň özü önümiň ýokary hili bolmagyny üpjün edýär. Önerilen ýokary hilli içkiler buyurmalar esasyna ýurdumyň welaýatlarynyň hemde paýtatymyz Aşgabat şäheriniň Sewdan hotlaryna uğradylýar. Türkmenistan senatçylar we telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň hünärmenleri bu karhananyň agdyr işgärleriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny we gollawlaryny berýärler. Karhanada herkowatda ýaşlaryň illa golay dähme çekýär. İşimdeki barha ilerleyen bu hususi karhanada gelecekte de ila tarapından has köp istek bildirilýän önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagy gözden tutulýar. Hormat abilerim, olsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabatda 2-nji iýulda saat 20-den 3-nji iýulda saat 20-şe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup, gysga wagtdan ýagşýar, ýyllarym şakma mümkin. Demirada kulmatardan tilde sekundy 14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 36-41 gradus ysy, kenarky taraplaryň bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup, gysga wagtdan ýagşýar, ýyllarym şakma mümkin. Demirada kulmatardan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny azkem bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 38-43 gradus ysy bolar.
Leva Polat'ını az kim bulut hava olup, Demirabad kulmatardan tiyili sekundu 9-14 metre yetiyen şemal ufer. Hava giyecetine 25-30 gradus mayıl. Gündüzüne 38-43 gradus ısı olurum. Daşavud walatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup az kim ýagşar, ýyllarym çak mümkin. Demirabad nordan tiyili sekundu 9-14 metre yetiyen şemal ufer. Hava giyecetine 25-30 gradus mayıl. Gündüzüne 37-40 gradus ısı olurum. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, bunyň ikinji ýarymyna gysga wagtda ýagşar, ýyllarym çak mümkin. Demirabad kulmatardan tiyili sekundu 8-11 metre yetiyen şemal ufer. Hava giyecetine 26-28 gradus mayıl. Gündüzüne 38-40 gradus ısı olurum. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 3-üne magnet hadisleriň gowşok täsirde saklanman arşylýar. İdiz vatandaşlar, häzirki wagtda Tomuz passynyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş ýoklusynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän yarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-şeýle güýçli bolýar. Bu günüň gyzgyn howry saat 20-şeýle dowam edýär. Şeýle howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän täsir artýar. Şunun bilen maglykda, howanyň oňunsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle Tomuz passyny günüň ýetiş ýoklusynyň goranmagy maksat berýär. Mehriban ýerleşler, şulary berk berje etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly düşen özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerleşler.